Görýän welin adamzadyň içinde Ar-namysyn pula satanlaram bar. Ak süýt berip bakan ýeke käbesini Adam görmän köçä atanlaram bar. Ejiziň elinden gaňyryp alyp, Haramdan köpelip, haramdan ölüp. Ýene özün ilden artyk deý bilip, Nebsinden ençe öň ötenlerem bar. Ýüzleri mylaýym, sözünde wepa, Maşgalam bar diýip çekýärkä jepa. Ýoldaşy yzynda bulaşyp hapa, Özgäň gujagynda ýatanlaram bar. Dokuz aý göterip ene göwresinde, Taşlap barýa iliň derwezesinde. Onda bir bütin ömür özeninde, Dyrnaga zar bolup ýetenlerem bar. Göz-gaşyny oýnadyp kesip saçyny, Onuň hasabyna iýip-içeni, Ýalan-ýaşryk bilen ýoldan geçeni, Batan palçygyna itenlerem bar. Nesibäm az diýip özge illere, Gidip gyýbat bolup süňksüz dillere, Sowrulan çäge deý tozan ýellere, Habarsyz, dereksiz ýitenlerem bar. Üns berip görsene eý ynsanyýet. Gurup barýaň öz-özüňe ahyrýet. Wagtyň barka günäleriňe toba et. Çünki o dünýäniň sütemlerem.